Zalim adam, Hudaýdan daş adam bir adama eziyet berjek bolsa, zulmetjek bolsa, meselen ayallygyna, ya zinanasyna, ya erkek doganyna, ya başga bir hemkaryna, ya şerigine, ya her kim bolsun, birini eziyet berjek bolanyny eger bilse, şol tarafyň tanışykan ýok, şol tarafyň doganlarynaşy ýok, taýfada bir arka boljagy ýok bolsa şoňa kärrek eda berýärdi. Näme diýip? Betbaxtyň habary ýok ki, ýadyna düşanak gafil on Hudaý badygyndan. Taýfasy ýok bolany bilen, ya meselen barıp bir sowatly adam bolup ýortup hakyna berjek adam ýokmuşdyk, datga barıp hakyny aljak adam ýokmuşdyk, sowatlysi ýok, bilýäni ýok, ya bir zatlardan bidarmyşdyk tarap, şoň şojurdygyň bildigiçe adany kän berýärdi. Her haçan bilse tarafın içinde var, verenrak, daýawrak, akyllyrak bolsa bir de azatyny kesaýa. Faqat şu tarapdan hitafyn çyk. Hazreti Bilal radıyallahu anh taýfasy ýok, doganlarynaşy ýok bolansaň, maňa aza kän beripdirler zalimler. Habar ýok, muny yaradan baki. Zurada az erpiş mirebet bama, ba Huda bende gaýpdan närebet. Zoruň maňa ýeteni bilen meni yaradan Hudaýa zoruň ýetmez dipdir. Zurad erpiş mirebet bama, ba Huda bende gaýpdan närebet. Zur mendi mekun ber ehli zemin ta duayi ber asman närebet. Ýerdäkilere zorluk etme dipdir. Bir wagt bir goýanlaşyn betdogam uçup gidamasyn dipdir. Yaradan baki zalim adam näme diýip ýadyna salmalar, doganlarynaşy ýortçygy bolmany bilen şonu yaradan aba. Hakyna berjek beýik Allah barki. Ondan çirin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem görün owadan duasyny. Güne ertide Peygamberimiz şunay diýmişdi. Allahümme inni a'udhu bika en azlima aw uzlama aw adilla aw uzalla aw azilla aw uzalla aw ajhala aw yujhala alayya aw a'tadiya aw yu'tada alayya. Hudaýa dawanda. Men saklawary bir adama zulmetmeýin. Bir adam maňa da zulmetmesin. Hudaýa men saklawary ayağım taýamasyn. Bir adam da men ayağım taýdyramasyn. Hudaýa men saklawary ýolumdan adaşamaýyn. Bir adam da meni adaşdyramasyn. Hudaýa meni saklawary birini bir azalyk hep aýdamaýyn we bir nefer de maňa azalyk hep aýtmasyn. Hudaýa men bir neferin hakyny tajawuz edamaýyn we bir nefer de men hakyma tajawuz etmesin. Güne ertide aýtýarmyş. İzinden aýdýarmyş, Hudaýa meni sakla en ektesibe hati'eten ew zemben la tagfiruhu. Hudaýa meni sakla bir günahi edamaýyn, bir iştibai edamaýyn ki sen Hudaý şu günahını geçmeýän bolsaň. Ýalky dogan ýydy haş. Hudaýa bir nefere zulmetmeýin, bir nefer de maňa zulmetmesin. We bir günah edamaýyn ki sen Hudaý şu günahını geçmeýän bolsaň. Şu jürek günaha murtekip bolamaýyn diýär.